Omar Khayyam hakikaten serhoş adam bolupdyrmy, ol winony içipdirmi we aýdylýan rubagalarynda ýazylan zatlar hakikaten hem şeýlemi. Şu setirler Omar Khayyam aradaky wiziýada iň köp gabat gelýän seslenmeler. Adamlara on ajaýyp açyşlary, iň takyk seni namada matematikada çözülmeýän meseleleri jogap we beýlek açyşlary gyzykylýar, oň içen ismedi gyzykyl we gelin şu ýerde bilelikde şol soraga adajam bolsa jogap berjek bolaryň. Omar Khayyam barada 100% bolup şol hakkında yazık giden tarihçi iki sany tanalýar. Iň meşhury Beyhaqy bilen Nizami. Olaryň ikisem Omar Khayyama şol bir häsiýeti beripdirler. İkisiniň aýtmagyna görä Omar Khayyam ölçüne giden akylly köpçüklüň gatnaşmady halal we öwren zehini adam bolupdyr. Ene iksan alymyň berýän maglumaty, häsiýetnamasy we ikisem Omar Khayyamyň içmek baradaky häsiýetini ýekeje magdan oklar. İçki bilen baglanşyk gözüňize getirin. Ona Omar Khayyamyň içki barada görüp ýerden gelip çykdy. Ilki bilen häzir kurbaglardan ikinjiden hem 19-njy asyrda. 19-njy asyrda rubaglar bilen Omar Khayyamyň dörejürlüğün dünýä tanşy bolýar we Edward Fitzgerald'a köp sawgarsyn aýtmaly. Onuň üçin ingliz edebiýatçysy ol ingliz jemgyýetçiligini beýik şahyryň eserleri bilen tanıştyrýar. Ýöne ol terjimelerini esasy ünsü seslenmelerini esasy ünsü Arap dünýäsinde şeýle dini gadagyn edilendiğini şuňal içýän adam bar ekenini göz kön terjime edýär. Manasyny düşünmän halky hödürleýär. Dünýäde geň görýär. Soň bu trend Rossiya, uğra gidýär rus dilli halka we şeýdibem köpçüligiň diline, gözüne, aňyna Omar Khayyam serhoş adam ýaly bolup görünýär. Ýöne häzirki seslenme berýän adamlar, mezunlar, Derjavin mysal üçin iň güýçli terjimeçiligiň biri Omar Khayyam mawatda makalalaryna internetde ýazsaňyz öňüňizden çykar. Omar Khayyamyň edebiýat dörüjülügini olar ýüzlü eser edýär diýip aýdýar. Olaryň pikiriçe Omar Khayyamdaky vino we beýleki meý içkileri, alkogollü içkilerde berdi imенно içmek konsepsiyasi ýok diýär. Bilen ähli metafora. Ol vinoň üstü bilen pars edebiýatyna köp gabat gelýän hadisa içmek vinoň üstü bilen ol dünýä akyl ýetirmäni, ýaşaça bolan söýgüni, atynda şol güýje bolan ýetmäni aňlatjak bolup durlar diýär. Mysal üçin bulgurdan me içdim diýse diýersen göskönüyor. Bakkallary vino içdi diýip gözüňe getirmeliler. Berde Jemşidiň gabyny dünýä akyl ýetirjek bolup dünýäň manysyny içdim, özüme siňdirdim diýen ýaly manylaryň gelýän bolmagy mümkin diýär. Ikinciden Omar Khayyamyň häzir dünýäde 5000den gowrak rubagasy belli. 5000 töwereги rubagy gözüňize getirin. Ýöne şoň hakykatdan hem Omar Khayyamy degişse bar ýok 400-500 sany aýdylýar. Onuň egerde Omar Khayyamyň şeýle häsiýetleri halka gyzyklyl bolsa, olar hakykatdan şeýle rubagyny okap edýän bolsalar geň görüp adamlar şonu öz adyna Omar Khayyam adyna ýazyp köpçülige satarlar. Geçýän harit hemmekşä gerek. Meýdin çaýdan. Şoň üçin rubaglar okap Gusgun ýazylan zada birinjiden Omar Khayyam özüniň ku dä bolmagy mümkin. Urbaglar ikinciden hem göçmemande ýazylan bolmagy mümkin. Şoň üçin men size şoň içýänligi baradaky pikirleri aýdylýan sözleri ananmazlygy maslahat berýär. Her kimiň öz pikir bolup biler. İçýär diýip içen noktaýa aýdylan göskönü ýöne men pikirimçe Omar Khayyam serhoş adam bolmadyk. Sebäbi adam ölüp ýatyrka Abu Ali bin Sinanyň iň çylşyly eserleriň biri Kniga Selenie filosofik eser perwe очередь şol okap ölüp galypdyr eken Omar Khayyam iň soňunda ömrüniň ahyrynda ol dünýä akyl ýetirjek bolupdyr. Şeýle adamlar asyrda bir ýedek dogulýar. Gelin beýik biziň türkmen taryhyna degişli. Türkmen döwletine Omar Khayyamyň mirasyna sarpa goýarýar. Onuň serhoşlygy ýa vino barada urbaglaryny däli dünýä baradaky denişlerini, sernamasy barada gürleşeliň. Tarihi mirasy barada söhbet edelim. İşiňizi sınardy edýän. Agyrly temalaryň biri galyň meselesi. Ähli salamu alaykum. Arada soraw berýärler, agam diýär, galyň diýär, näme esasynda diýär, her ýyldan mi, aýdan mi näme hilep ýöne artyk gidip otyr diýär. Näme esasynda şu galyň, öň bize süýt haky diýip aýtýarlar. Ýani awgyň ejetiniň süýdüniň haky diýip aýtýarlar. Ondan bize de soraw emele gelýärdi, indi oglanlar da soraw emele gelýär. Gyýdyň ejetine süýt berdi, oglanyň ejetine mesal ýarkam diýip. Onu ulaşka gorgulyna prekolam maşal bolýarlar. Gyýdyň ejetine süýt berdi, oglanyň ejetine mesal ýarkam diýip. Näme esasynda ýanky galyň
Asıl şu galyň diýilýän zat nirden geldi? Bol şondan bir men düşündürip bilişimçe düşündürüyorum. İr döwürler, ýani asyk döwrü, ýani susuzluk döwrü, ýa has irrak döwrü alady. Şo taýda hanlar bardy. Şo hanlar näme etdi? Meselem getirýär, bir halta buğdoy. Men şonu berýän, ýa ýönetim man gyýdyň berdi. Inni gyýdy we masgalalar özüni nähile hasaplaýarlar, gyýdymyz bizi halat edip bilýär diýen pikirde gelýärler. Sebebi gyýdyny alsalar hökman ýerine bir zat berilýärini bilýärler. Ýani ýa mal, ýa şular ýaly buğdoy, ýa ýene bir zat. Sebäbi masgalany aslan halat etýär. Bolan soň nähile bolly, däwe urly. Ýani bar gyýdyny aljak bolsaň, şoňa bir zat ertip bermeli. Olam kiçijekden başlady. Soň wagt geçdi, adamlar ýalyp başlady. Gyýdyny aljak bolsaň, şulary getirdi. Neme magazinde, markette duranýarlar, gyýdylary. Maňa şu gyýdym üçin şunu getir, gyýdym üçin muny getir, gyýdym üçin onu getir, gyýdym üçin muny getir. Soň indi bolýar, her kim adamlar etdi, galyň diýilen zada bolýar diýilýär, ýani süýtaki bolýar diýip edilýärdi. Ýöne her bir döwürde bolan halis ony biznese urdular. Näde biznese? Ondan ha bilen ýene bir bahanasy bar. Sizin getirýän zadyňyz men gyýdymyň nämesine ýetýär. Näme düşünmeli ol sizin getirýän zadyňyz men gyýdymyň nämesine ýetýär. Edir sizin toý edişini diýalar, oglan tarapym toý etdi. Edir şolary alyp bu gapdalan çykdy etdi. Ondan sizin indi bu soru, bu işni kelleti normal işleyen adamda döreyen soru. Siz gyýdyňyzy satýaňyzmy ýa-da şoň bagtly durmuşda ýaşamany isleýäňizmi? Hanlar sebäbi satyn alýardy. Indi şol ýerde gurrun etýän. Olar satyn alýardy. Bu döwürde näme edilýär? Satýaňyzmy ýa-da bagtly bolmagy isleýäňizmi? Eger de satýan bolsaňyz ýa kytapdan gyýdyňyz uzak wagtlaýyn, şo masgalada nähletdeýin bagtly ýaşap bilmeýär. Sebebi sizin diýen zadyňyzy getiren, konkretne dip toý edip, konkretne toý berip bilen adam, sizin gyýdyňyzy aňyrda edip saklaýar. Konkretne dip edýärler. Sebebi olary ýa men pulun berdim dämi? Diýen zadyňy getirdim dämi? Indi näme goşulýar diýär. Indi menki diýär bu diýär. Näme demde de hakym bar diýär. Soňdan näme aslanýar? Düşmançylyk başlanýar. Gyýdym, gaýt. Gyýdym näme? Gyýdyna çağırýan bilýärdiň, gaýtjak bolýar. Haçanna şeýle, galyňsyz geldi masgala, şo oglan bilen gurlaşdy, halaşdy, şo masgala. Şol oglan şonu bagtly edip biljegine gözüňiz ýetýän bolsa, ýa-ni gyýdyň ýeminde şol oglan bilen bagtly ýaşajagyna göz ýetýän bolsa, kynçylyk bolsa, ikisiniň bile galjagyna gözleri ýetýän bolsa, näme üçindir böwet edýärler şoňa, böwet bolýarlar. Ýok, gyýdym. Oňa barma, ol pulu ýok, ol garyp, sen kösünip ýaşarsın. Ine bayrak yer gelýärim ol gyýdym, gowy ýaşarsyn sen diýär. Düşünýän her kim öz çağatyna gowy durmuşda ýaşamagyny arzu etdi. Öyle gowy durmuşda ýaşamak, ol bagtly durmuşda ýaşamaklygy anladan o. Käwagt adamlar bir bölüm şöyle tapman bagtly ýaşap bilýärler. Indi siz çok aýda garyby bermän, baýa berýäňiz. Garyby bereňizde näme ýetirýäňiz? Kömek edip bilýäňiz sizin. Gel şurada iş var diýip bilýäňiz. Ya işe yerleşmäne kömek edip bilýäňiz. Yetim, garyp olur öýlenmelärmi? Olur öýlenmek gadaganmy? Ne şu galyň meselesi ören uzak we ören giň mesele. Şoň üçin görýänler eger en atalaňyz ya öz halaşanlaryň içinde şular ýalyp ýagdaýlar bar bolsa, ilki bilen ýüregiňiz diňlen. Sebebi ýalňyş ýanlar gatkan, şu pulu aldanyp ýalňyş ýanlar gatkan, ony eýem näçe aýdym, näçe goşgy, näçe waka, näçe rowaýatlar aýdyp berýär-de şolar ýalatlar. Olam bar şolar gaýtalan dur. Hiç moladyn seren o. Şolar ýalyp ýagdaýlarda ýüregiňiz bar. Näme diýär? Şonu diňlen. Ählijaňyzyň janyň sag bolsun, sagda görüşelim. Dinleyen oklar. Şeydip ne güzel maniler yürekte bir çorkalar. Aydılaymalı aydılmadık sözleri göğün çanağına basırıp gezip diyoruz. Olam çanakta basalan hamirin ya attan çıkıdı şeyali öykünle çiğişe, yürekte hengleye zanıkken adamlara yani adamların bir pervayı
biýary. Araz il içinden değerli olup kalıp men. Bu yerde bir-birimizi dinlesek masal mesele de yok etin. Erkek ahiri mektebi gutardyk diýip menem begen. Ýöne begencim bir günlük. Nähili begenç? Äderki bunky boljaklar näme? Hemmemiziň aladamyz saçy daratmak, kime daratmak, näçe daratmak. Daradan soňam ertirki dawara pozmanjyk garaşyp ýa-da urup bilen ertirki dawarany sowmak. Asıl durmuş, asıl täze sahypa ertirki ýa-da urupdan soň başlaýar. Durmuşa gadam matyas. Hemme uçurumjylarymyzda täze durmuşda, täze sahypada üstünlük arzu edýän bir zat ýatdan çykarman. Galam inni öz eliňizde. Öz hekaýaňyzy öz bol ýazmaly wagty.